Türkmenistan'ın kömegi bilen 4000 töwerek adam Eýrandan öz watanına gaýdyp bardy. Türkmenistan unfanperwer geçelgeleri arkaly Eýrandan gidýän daşary ýurt raýatlarynyň päfelçiliksiz öftaşyr geçmegini üpçün edýär. Şu neçeni 52 yurt Türkmenistan'dan yakın günlerdeki ýagdaýy göbeňne tutup, raýatlarynyň watanyna dolanmagyna kömek bermegini sorap ýüz tutdy. Ähli haýyşlar Türkmenistan'daky daşary ýurtlaryň diplomatik wekilhanalary bilen hyzmatdaşlykda haýal etmän işlenilýär. Bu uly gowrumly iş. Türkmenistan'a akreditlenen daşary ýurtlaryň diplomatik wekilhanalary bilen ýakyn hyzmatdaşlykda derrew amala aşyrylýar. Türkmenistanyň şeýle haýyşlara çal jogap bermek we kyn ýagdaýlarda netijeli utgaşdyrmak ukyby oňaýyn bir taraplyk görelgelerini agrarlydygyny we möhüm unfanperwerlik geçelgeleri bilen tebitde durnuklaşdyrıcı faktor bolmaga taýýardygyny görkezýär.